1947 yılının 2 martında dünyaya gelgenim. 10 balası bolgan äneýinden şularnyň nişemi bala alar kiçkineden ölmeden indi 3 ýaşlyk, 5 ýaşlyk, 4 ýaşlyk çagynda işlere gidip sonra awurtulary bilen, tamak awurtulary bilen ölgenler. Mene biz şol ölgenden kalgan balalar min gene kaldım indi. Awurtulmaşlarda ýaşadyk indi. Etibimiz Suguştan kolon özürüp kayttı. Nişençi yıllar iken bilmeyim indi min sıray olmadım aniden. Kızıksın mene hazır kiregarim varsa da. Şol idenlerin cevap tistartsak kulübüne. Oktyabr beyramına ezirliginde bu. Üç kız şolay çoğuzak tistartsak kişkelekka konsert oldu. Ol anda bütün evliler bütün awul kişisi klubga jygyla turgany. Ey köňüllü boladyr, ey oýunlar matur boladyr, ýolgarmynlar bilen syzdyryp. Ol kreşen biýülerin bik ýaratyp, biýleri indi. Bütün kişiniň awzynda gumbagyş boladyr, siklewe, gowak siklewe köpüýtip şeýip. Şulay etdirip bik köňüllü beýram etdiler. 2003 ýylda şu awulga kilim bolup kildim. 6 balabız var, 6 bala üstürüp turabız. Balalarning indi hazır 4'üse çygyp gitdi. 2'si ýanybızda, Üskübaş mekdebinde okylar. Mollar osrap turabız awulda. Syýr mollary var, 6 syýr var. 6 sawum syýr var, kozlar var. Mine äli kozlaryny suýarga ümeýe osarbız diýip turabız. 21 ýyl elek bu awulga Krasny Gora awulyna kilin bolup düşdüm. Özüm şahar kızı Vятский Polyananyňky. Tanıştık, kavuştuk. Allah'a şükür 25 yıl turabız indi. Jirimiz var, mollar osuraýbız. Мен Егорова Анфиса Алексеевна 63-nji ýylda şuşa awulda tuğdum, şuşunda üssem. Şuşa awul jigitine kiýewge çykdym. 8 ýyl ömrümdi bagyşladym klubga. Şili başlagan çyrda ansambl öýüşdirdik. Klubumyzyna retke kirdik indi. Ansamblga indi. Tıl veteranlaryny tukladyk indi, uly apaýlaryny. Ansambl Röbes Tiňdeşler isimli Tiňdeşler Kreşin folklor ansambly. Ansambl bilen bik köp ýerlerge ýerdik. Baltaş sakalmady, Mamandyr takalmady. Bitul ansambllar ýok idi. Şuralarda bizden soňrak uýuşdylar äle. Mamadyşlarga baryp birinçi urunlaryny aldyk. Orçaga baryp tügerek oýunlarynda gatnaşyp. Indi koya kirek bolsa şunda jiberdik, jibereler idi, baradyr, bik dilep baradyr. Ilik biteli ol maşinalar, avtobuslar bile yürümedik. Ot çonalarında yürüdük, traktor orbalarında yürüdük. Üzera salym akçasyna yollar saldyk, bik eýbet boldy. Hazır uramlarybız bik şista, bik motor. Awullarybız mine şirkew tüzüle başlady. Bundan minti salındı. Indi haykel, şulay haykel ýanynda şeýler haykel tüzüýler. Awulymyzyň kileşegi bar diýip ümitlenebiz indi. Bik mal asrawçylar da köp. Goşgor tutuşçylar da köp. Kibiti bizde bulur Allah buyursa ikinci ýylga kibitde tüzüýbiz diýip jirlik başlygy sözüni eýteýin diýip ýyllaşlarda